Ýene bir mesele ki, mundan owal şony Wehhabiň alamaty diýip aýdylýardy, Ettehiýatoda Esselamu aleýke-de, hop, sen salam kime berýäň? O biriki seni eşidip dur, seň sesiňi, seni görüp dur, şoňa Esselamu aleýke diýip aýdylýar. Hop, bu bir akylly kep. Bir akla, huşa, ynsanyň bir fikrine dogry gelýän kep. Şu meseleden gelip istinbat etdiler. Nauzubilla, biz Ettehiýatoda Esselamu aleýke diýip aýdamyzda, Pes Esselamu aleýke diýip eşidip duran adam, görüp duran adama aýdylýar. Pes onda Resuly Huda-da şu tada, çünki biz pygambere salam beres eýýuhen nebiýýu diýip, pygamber Hudaň ruhy hazyr-nazyr bolmaly diýip aýtdylar. Näçe ýyllap? Ençeme ýyllap, ondan bäş, 20 ýyllap nagadar kitaplar ýazyldy şuň hakynda, ki biziň agydamyz şudur-ha, wehhabiler muny kabul etýän däldir, nauzubilla. Soňram ýok bu tahkyga geldi, gürrüň edildi, nawar berildi, hemçinalike şuň hakynda meň özüm bir nawar gurdum, fitne-i buzurg biz adyny dakdyk. Bir sürü mesail ýerki halaf-y sünnetdi, men aýdyp düşündirdim musulman doganlar şu Kurana görä, hadise görä, Hanefi mezhebiň fykhyna görä dogry däl şu. Ozam şu arada at tutmany, hiç bir lakap ýa bir teleke at goýmany, näme boldy bi? Biz aýdyp düşündirdik göze şi Esselamu aleýke kaf kaf hytap diýip aýtýarsyňyz, şi Hanefi mezhepde dogry däl şi. Ine Hanefi mezhepde şuň hakynda iki raý bar. Wagtyky bir adam, Allama Leknewi rahmetullahi aleý Hedaýa jildi ek baby syfaty salatda getirýär, Haşiýe Hedaýada. Getirýär ki wagty bir adam Ettehiýatu we Esselamu aleýke diýip aýtýar, şi bir ýadygary, güýä ki şi bir hekaýaty haly Pygamber aleyhisselatü halatyndan şebi Mirajda Allah Teala öz bimesal, bimekan zatynyň ýanyna alyp gitdi. Şo tada Allah Teala Esselamu aleyke eýýuhen nebiyyu we rahmetullahi we berekatuhu diýip aýtdy. Biz de namazda şondan bir ýat edip barakyn pygambere salam berýäs diýip aýtdyk. Bu bir räý. Ikilenji räý Allama Sahyby Reddul Muhtar Allama Şami rahmetullahi aleyh Huda Reddul Muhtar jildi do Metlebun fi akdil asabi indet teşehhudde getirýär. Ki wagty bir adam salam berende ştadan güýä ki özi Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek ruhuna özi ştadan oturyp oturan ýerinden salam iberýär diýip aýtdygy. Şeý diýip aýtdy, halaty inşa diýýär. Ýöne musulman dogan her bir suratynda-da, şu her bir gaýsynda şuny tutaňda, Pygamber Hudaň ruhy hazyr-nazyrlyklyk çykmaýar şundan. O näce çykmaýar? Inälekem Meşkatda Kitabus Salatda hadys gelýär Pygamber Hudadan. Inne lillahi melaiketen seyyahine fil ard. Bedune şek Allah Taala üçin bir aýlanyp beren, seýr edip beren perişdeler bar. Ýubelliguni min ummeti esselame, şol meň ummatym maňa salam ibersele, şol ummatymyň salamyny maňa ýetirýäle diýipdir Pygamber Huda. Pes wagty biz Esselamu aleýke-de, Ýa Resul Esselamu aleýke eýýuhen nebiýýu diýip aýtýas, ştada Kurana görä, hadise görä etigat şy ke biziň şu salamymyzy fereşdeler Pygamber Huda sallallahu aleýhi we selleme ýetirýär. Ýa-hut Hanefi mezhebiň öz fykynda-da gelýär. Lälek hem Haşiýe Hindiýe, jildi şiş, sefeý sisedi bispenjinde gelýä, bir erkek bilen bir heleý garar bolýa izdiwaç etmeli bolýa. Hop, şaýat gerek dany sen nika etjek bolsaň azdan az iki däne şaýat gerek. Muň öz ýanyndan özi akly işledip näme diýdi diýä, gel nika etme bolsa nika edeli, kim şaýat? Onda Hudaý şaýat, pygamber-de şaýat diýip aýtdy diýä. Ulamalar ştada diýýär, şul adam diýýär, aňrybaş bir günäkärçilige mubtala bolagly. O näme diýip? Şon hazyr-nazyr bolmaklyk, hemme ýerde şahet bolmaklyk, hemme zady görüp durmaklyk, bular Hudaýyň sypaty. Hudaýlygyň sypaty şy. Sen pygamber Hudaýyň gelip barahym Allah Taala bilen deňeltýärsiň, şu bir ulakan bir günäkärçilik musulman dogan.